Alýo. Dost, men-ä barýan-da. Hä, sen entäk taýyn dälmi? Bolýa, bolýa, men bir sagatdan baraýan. Bolýa, bolýa. Aýryň! Aýryň! Hawa, agam. Takdymyň? Aýdyber, agam, aýdyber. Men şu köşedäki täze salnan jaýlary oklasana. Hä, mün agam, daş ederis. Aý, bolaýdy. Ýa. Ýa Allam, tüýs bolaýdy. Oh, oho. Eý, sen maýby? Sen nire, bu ýerler nire? Ýitdiň-ä, görneňok-la. Hä, men ýaňy otludan düşdüm. Oglum şu täze salnan jaýlardan jaý alypdyr. Onsoň aýtdy, Kaka, täze ýyl bizde belläý diýdi. Menem onsoň gaýdyberdim. Biziňkilerden näme habar, biziňkilerden? Sen kimlerden borsuň? E, tanamadyklan bolmasana. Ana, Ata Paňkullaň toýuny bile oturmadykmy? Sen, men, Rahman Çaýşyk, Berdi Galoş, Gadam Çüý. Sen şonda heleýiňden gorkujyňa toýdan ir gaçyp gaýtmadyňmy? Hä? Birje bolup dur, men şu ýerden geçeýin. Eý, muňa dagy seret. Eý, muňa dagy seret. Eý, sen närakdyr? Agam eýgilikdir-ä. Ýok-laý, saňa diýemok-laý, saňa belet-ä men-ow. Sen inim, meni biri bilen-ä çalyşýaň öýdýän. Sen haçandan-ä toýda aýdym aýtýaň-ow, şony aýtsana. Hä? Sen haçandan-ä toýda aýdym aýtýaň diýýän. Hä. Aý, Şu meň toý teležkam bilen yşyklam bütin etraba iş bolýar tüweleme. Aşgabadam tüweleme gaty owadan bolupdyraý. Aý köpden bäri gelemzogam-da. Dagy näme öýüňden çykaňoga sen-ow. Hä? Aý bir şu toýa çykýansyň-da çyksaňam. Ýogsa-da, e, maňa galsa men-ä seni toýa çagyrjak däl-ow. Aý, inim diýýän. Gaharlanmasana, oýun etýän-ä-ow. Gaharlanmasana. Näme diýýäň? Gatyrak gürle, sesiň kesilýär, gatyrak gürle. Näme diýýäň sen? Maňa bir zat diýýämiň? Ýok, daýy, saňa-da zat diýip bormy-how. Aý, aý bolýa-da. Ýöne saňa toý teleşki gerek bolsa men saňa arzanrak ederdim, ylalaşardym seň bilen. Ýo, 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 men-ä maňa galsa seni toýa çagyrjak däl diýdim-ä ýaňy-ow. Inim diýen-ä, sen şu taýda saklasana, görýän ony keme düşünişip biljek däl öýdýän. Men gowusy başga bir ulaga münüp gidäýerin häzir. Aý, gatyrak gürläýsene, sesiň kesilýär diýen, gatyrak gürle. Men diýen, Şu taýda sakla diýýän. Men başga bir ulaga diýýän, münüp giderin diýýän. Ýok-laý, geçen gezegem masgara etdiň-ä-ow. Gyzlaň ýanyndan zordan alyp gaýtdym-a seni-ow. Äý, inim! Sakla ýolam häzir şu taýak bilen maňlaýyňy berýän häzir. 2000 manadyndan geçip bilseň, mesele däl. Eý, toba estagfuralla, sataşdym öýdýän-aý. Niriň towkuzy ol, sakla diýen men saňa diýen. How agam, näme boldy? Men diýen şada sakla diýen, men düşüp başga bir ulag bilen giderin diýen. Nirden gelen towky bolduň sen meň başyma? Agam jan sen meni o-o jaýdan äkit diýdiň dämi? Ýok! Şda sakla men düşjek. Aý duraýsana. Toba estagfuralla. Nire saçyraýdyň-eý sen maňa? Duraýsana bir mut diýen, duraýsana. Bolýa men gitdim. Duraýsana, duraý diýen bir Näme diýýäň? Ýok, saňa diýemok agam, saňa diýenok, saňa diýen, saňa diýen. Kime diýýäň? Saňa diýemok agam, saňa diýen diýen, saňa diýen. Toba etsem. Aý, inim sen sagma? Aý, sen geplemesene, sen geple. Sen inim sagmy diýýän? Dälimi ýa sen? Ýok, agam jan, men ýoldaşym bilen gürleşýän, ýoldaşym bilen. Hä, sen asyl ýoldaşlymy? Hawa, hawa. Hä, onda bar-a inim. Men sen şu puly al-da bar-a, özüňem molla okut, bir hepdeläp öwlüýalara aýlan. Aý, duraýsana, Toba duraýsana estagfurullah. bir Indi näme diýýäň? Ýok, saňa diýemok agam, saňa diýen diýen, saňa diýen. Kime diýýäň? Saňa diýemok agam, saňa diýemok, gidiberem, saňa diýenok, saňa diýen. Bir minut duraý diýen, bir minut dur. Indi kime diýýäň sen? Saňa diýemok, how, saňa diýenok, saňa diýen, saňa diýen. Gidiber agam, gidiber. Aý, Saňa diýemok diýen, saňa sataşman giden. diýemok, how. Toba.